Huwa gatnaň ularynyň başgullugy 26 fevraldan başlap 30 marta çylny özüniň Istanbul gatnaň ularyny togtadýar diýip çarşynby güni gullugyň bir wekili Azatlyk radiosyna mälim etdi. Onun sözlerine göre seyli çözüt koronavirusun Türkmenistanyň çägine ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen kabul edilipdir. Koronavirus epidemiyasi bilen baglylykda Türkmen howa ýollary iň azyndan 30 marta çylny degişli uçur gatnaň ularyny ýatyrýar diýip kompaniýanyň wekili Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Beýlik tarapdan Türkmen News nesiri Milli Daşaýjynyň Aşgabatdaky aviakassasyna taglanyp Istanbula amala asyrylýan diňe T5901 belgili bir gatnawyň martyň aýagyna çylny ýatyrylýandygyny aýdýar. Azatlyga telefon arkaly beren maglumatynda kompaniýanyň wekili Türkmen howa ýollarynyň Istanbula amala asyrýan ähli gatnawlarynyň ýatyrlandygyny nyktab aýtdy. Все рейсы отменены с 26 февраля по 30 марта. Ähli Istanbul gatnawlary 26 fevraldan 30 marta çylny ýatyryldy diýip ol aýtdy. Ol bu çäranyň koronavirusyň Türkmenistanda ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen durmuşy geçirilýändigini bellidi. Virusun ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen reysler ýatyrylýar. В соответствии в целях предотвращения завоза вируса отменяют рейсы. Kompaniýanyň wekili Türk howa ýollarynyň Aşgabat gatnawlarynyň dowam edýändigini mälim etdi. Турецкие летают, но это турецкие авиалинии, они же не отменяют. Правило только национального перевозчика касается. Нелогично. Bellimeli ýeri Hytaýda peýda bolup, onlarça ýurda ýaýran koronavirus bilen bagly hadisa heniz Türkiýede hasaba alynmady. Näme üçin Türk howa ýollarynyň Aşgabat gatnawlaryny dowam etdirip, Türkmen howa ýollarynyň Istanbul gatnawlaryny koronavirus bilen baglylykda ýatyrandygy baradaky soragy kompaniýanyň wekili jogap berip bilmedi. Galy bersede Türkmen News Türkmen howa gatnawlarynyň başgullugynyň Ankara amala asyrýan gatnawlarynyň üznüksiz dowam edýändigini habar berdi. Ýatlatsak 30 ýanwarda pandemiýa howpyna eýe bolan koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglylykda Türkmen howa ýollary Pekin we Bangkok uçur gatnawlaryny näwelli möhlet çylny ýatyrdy. Ýöne mälim bolýaly Türkiýede heniz koronavirus bilen bagly waka hasaba alynmady. Onda näme üçin Türkmenistanyň howa ýollary kompaniýasy Istanbula ähli uçuşlaryny ýatyrýar, üstesine Ankara uçur gatnawlaryna üznüksiz dowam edýär. Galy bersede Türk howa ýollary Türkmenistana amala asyrýan gatnawlaryna dowam edýär. Türkmenistan ykdysady krizisden ejer çekýän wagty Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň ýygyderli habar bermegine görä, Türkiýe türkmen migrantlarynyň iş gözleginde siýahat edýän iň esasy ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Munyň bilen baglylykda türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň gazanç maksady bilen Türkiýe gitmekleriniň belli bir derejede öňüne geçmek üçin olaryň hereket mümkinçiliklerini çäklendirýär.